Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Siziň öňüňizde durmuş turalgy satly gepleşigimiziň täze sany, gepleşigimiziň täze sanynyň hormatly mehmany bolsa, biziň Şahir denanymyz Oraziwy Mälikgulugydy. Oraziwy gelneje gymmatly wagtyňyzdan wagt aýryp biziň taýýarlaýan gepleşigimizde mehman bolanyňyz üçin ilki bilen sag bolsun aýdýan. Şahir denan ýene bir duýgulu denan has gözüňe gelýär. Mümkin bolsa biziň tomoşaçylarymyz üçin bir döredýän eserleriňiz dogrusyna. Siziň meşhur bolan eserleriňizi elbetde biz bilýär. Köp adamlaryň bilýär ýöne bilmeýänler aýatlar üçin bir tanışlyk maksady bilen şu gepleşigi taýýarlamak biz maksat edindik. Mümkin bolsa şolar dogrusyna bir gurrun etsek ilki bilen söhbetde şuňmyzyň başyny hemmelen gyzyklandyrýan sowaly Oraziwy Mälikgulugydy. Nerede dogully, näçinji ýylda dogully we näçe ýyl bäri sungat ýoly bilen meşgullanýar. Başysyna. Köp tag bolun Jennetçan ilki bilen awara men siziň şu dörejilik toparňyza tag bolsun aýdasym gelýär men şu durmuş duralgy gepleşgen haçandan bäri ýygdarlaýan özüniň aýratynlygy bar o şahirler ýatlaýanyr. O talantly zihin şahirler çagyryp gepleşige diýäňir. Ullukanda diýäňir da bu zatlaň şunky eden adamyz ertir kögüne taryh bolup galýar da şoň üçin tarihi owadan ýazýanyňyz üçin men size ilki bilen öz minnetdarlygymy bildiresim gelýär. Köp sag bolun Oraziwy gelinje esasy maksadymyz ene häzirki döwürde internet ulgamanyň has ösmegi we bir aýdymlyň owadan aýdymlyň dörmegi biziň iýleşýärmiz, raýatlarymyz diňleýär ýöne şol eseriň awtorynyň kimdigini köp adam bilmeýär. Hakykat. Şol maksat bilen hem şu gepleşikleri taýýarlaýas, mümkin raýatlarymyza da elbetde gyzykly bolýandyr diýip pikir edýäs. Şu pursatda siziň hem eserleriňizi bir aýdymlara bir eýam aýdymlara öwrülen eserleriňiz barda. Goý bilsinler iýleşýärmiz, watandaşlarymyz şol aýdymlaryň awtorynyň sizligini mümkin bolsa tanışdyryp geçýär. Inşallah men özüm Arçmanowadan. Arçmanowa diýende bara bir dağın etegini qurşap oturan bir owadan owa gözüňe gelede ol diňe bir Türkmenistanda däl eýtemde owadan owa da elbetde her kime de näme towşana diýe dogdyk diýip diýdi her kimiň öz owasy owadandyr ýöne men owam has owadan ýalakda Arçman gaýry. Ondan ýanky aýdymlar hakynda men dogrusy ilki bilen goşgy ýazýan döwrümde hiç haçan aýdymçy şahir bolaryn aýdym ýazaryn diýip asla pikir edem. Eserleriňiz aýdymy öwrüler diýip eserlerim aýdyma öwrüler diýip pikir edem okdum. Ondan bir hil şahirde şeýle bir gögün bolýan eken. Ya şahirde ya men özümdedir belki. Men özüm asly kiçik gögünli. Ulu zatlary bir hili bolmajak zatlary hyalymda getirip şeýdip nemede makta gögün kiçilik bilen başlaýan da hemme zada. Ondan indi men aýdasym gelýän zada başda men aýdymlamy, men goşgularmy Türkmenistanyň atgazanan artisti Bahar Hojaýewa bilen işläp başladyk da şu ilkinjide aýdym bolan aýdymym Gijeler diýip bir aýdym bar. Eýem mara howa Gijeler diýip aýdylýandyr. Şol eýem şoň ýazylanyp 34 ýyl 35 ýyl üstünden geçdi de ýöne neme diýler da şu adyny internetiň dili bilen hit bolan aýdymlar diýler. Şoň ýaly hit bolup gitdi de aýdymyň ýaşamak üçin ilki döreden adamyň halka ýetirip bilmek gerek. Şonu usatlyk bilen ýerine ýetirsek şol dowam edip gidýär. Egerde şo birinji ýerine ýetiren adam şonu ýerine ýetirip başarmasa onda aýdym şo başlanşy al taşlanıp galýan eken. Ve men gatykän men sözlerime gatykän halk artistleri aýdym aýdýarlar. Hawa mesela mene Parahat Amandurdiz, onun Hacı Yalmamedow Türkmenistanyň halk bagşaty Leyla Şadurdiýewa, onun Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýewa, ondan Serdar Haydarow, ondan kän sana oturmalyda şu köp adamlar ýerine ýetirýär ýöne şonuň ýanky diýişim ýaly ilkinji ýerine ýetiren adam gowaýta dörek diýen eken. Ondan Bahar bilen işleşip ýörkäk meni bir gün şu Bahar öýüne mehmançylyga çagyrdy şu aýdymlamy geňeşmek üçin. Ondan şu mehman geljek diýdi, soň maňa aýtdy, aman agajyk gelýär diýdi. Men o wagtlar aman agajygyň kimdigini tanamakdym. O bolsa Türkmenistana belli professor kompozitör eken. Ondan geldiler, oturdular. Ondan şonu men birinjide çykan kitabym bardy, gel görüň meren ady bilen çykan kitabym bardy. Şonu görüp aman aga "Bä sen şahirmi?" diýip baragadaklanyp ondan. Ondan soň aman agajyk bilen aýdym ýazyp başladyk. Ondan
meni ho bile işleşip başladık ýöne bir hili ödüme gowy niyetmezçilikli bir hili başladım da men amana aýdym bir ýazyp bilermek hem sebäbi ol lokan şahirler bilen aýdym ýa-da gara feýtli Gurbannazar Edi ýaly beýik ägirtler bilen ataýyly gar ýagdy bile işleýän adamlar bolan soň men aýdana gowunum petlik bilen men şonu başararmykam dip olam men gowunum göterjek bolup şu amana agalara giremde bir agaç tekijik bar da şu girip şonu oturdum bol bara bir şonu armetdi da şu taýda diýdi şu agaç tekiň üstünde diýdi bilýärmi kimler oturdy diýdi menem kimler oturdy amana aga diýsem Kerim Gurbannazar Petip gara feýtli on soň ýanky Gurbannazar Ediýew altygarly gowy adamlar gelip şu tekiň üstünde oturup diýmek indi sen şonu ýalyp derejeleri ýeterdiň diýen ýaly bir hili ýüregime maňa gop berip gitdi da şu onuň şonu ýaly umytlar bilen 30 golay aýdymy garaşdyrlyk ýyllary içinde şu garaşdyrlyk alan döwürlemizde 30 golay aýdymlar döretdik on soň olaryň mara ýanky stadionlarda açylışlarda şu aman kekil fadynaky mugallimçilik uçilişleri bardyr şonuň talipleri yerine ýetirdiler itaty şu aýdymlar yerine ýetirdiler da Türkmenistanyň halk bagşasy Leyla Şadur diýwa bilen işläp başladym olam meni şu bahardan Gyzyl güller tan soýnaýar gyzyl güller şybyr ýagşy ýaga tan soýnaýar gyzyl güller diýip bir hili şu aýdymy bir hili halkyň içinde gowy kabul edildi da bir gowy wördiler her kim ýaýradyp şonu ondan şu aýdymy diňläp Leyla Şadur diýip kim ýazar şoň sözlerini diýip gydyklanýar da ondan halaýada şoň üstü bilen meni tapyp ondan meni haýyş etdi dogrusu Leyla'da da şonu ýalyk boldum men aý men ýazyp bilmerin olam bir başyda halkyň içinde mahtumlyň sözlerini aýdym başyda ol güýçli sesli howy klassik boşgulary aýdym edin soň ondan bir hili şonu da bir ýazmajak bolup bir nimet garşylyk görüp Tezkir edýärdiňiz bir hili ýazan eseriňiz oň gowunyna ýaramaz şol gorkubadym kady men şoň isleýişçe ýazyp bilmerin öýdip bir hili şonu neme gowuny petlik edýärdim da ondan birinji ýazan nememiz şu men diýdi durmuşymdan ýazyp berdi men diýdi şoň ýaly kynçylyklary başymdan geçirdim ödünün geçen ýyllaryny çağlyk ýyllaryny awa näkili kynçylyklary gurrun berdi bol bara bir hili şoň beren gurrun maňa täsir etdimi ýüregime bir hili nime etdimi şol telefonna gurlaşdyk bolmasa ikimiz telefon goýanmadym şu ösen ýerler ýazylyp gitdi öýde ondan muň sahy Aleksandr Babaýewiň sahy täzeden işlänem merhum neme akordeonçymyz kompozitormy Gurbanow neresi ondan şunu ýazyp bolduk ol şeýle bir begen ýerlerde şunu insan ösen ýerleri klip edip birinji bile Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Kakaýewa ýerine ýetirdi. Ösen ýerler aýdym. Sağamda akçıqaba saçım sypap ösen ýerler Boýdoşlarym ýakyn ýadym galymdy içine odor Kimlere yetirdim dadım derdim duyuby öwden ýerler Gültenimi guratmawır ters ýollara ýuratmawır Arzularmy wah yeretmewir bikarar men öwden ýerler Öwden ýerler derdim duyuby öwden ýerler Şu gudyjyklar meýdana gedip ýörler we tandyrda çörek pişirýär görendiňiz şonu. O şonu klip edip çykardy da bara bir hili ösen ýerlere jan berdi da şo Züleyha Kakaýewa. Soň ahalygdy aýdymyny ýazdyk Leyla Şadur diýýär bilen ol meni de şol ahalygdy aýdymyny öň aýtdym diýdi. Ýöne diýdi şu aýdymym bir hili professional şahir tarapyndan ýazylman soň men gowunyma jaý dälip ondan men şonu düýbünden täzeden baýlaşdyrdım dälle bara bir şol öňkü aýdymyndan bir fetrlerini alqalyk şo esasy şol gerek ýerlerini allykda ondan näme diýen bir 98%-ni täzeden ýazdyk da ondan bulaydyma mene şu jahan gelli we töwelemi ödüniň üýtgeşi güýçli sesi bilen hit bolup gitdi inne her kim aýdýa ondan ýene Leyla Şadur diýýär bilen şo ýanky aşyk boldum Leyliň diýen aýdymy ýazdyk ondan ýazyp bolduk şu adyny täzelikde şonu neme
yaş başı, behili başı. Aman soltan klip edip koyun nemene diyen milli eşikleri giyip Nurcan aşık bollum leylin sana Mehrimden suwa yakayın Vah yüzün nuruna bakayın Giş tapdım tez yitirdim seni leyli Nereden göller o denedip bara şonu klip ettiler. Ona Halk köpçülüğüne yetirdiler. Indi men şonu görüp bara ödüm gowan adasından şonu dünya derecesine yetirmeli klip. Hem bizim milliligimizi görkezip durşu. Hem ufatlygyny hem şahyryň sözleriniň bir hili näme dadyny, tagymyny halka goýuş, owadan ses bilen berip gitdirkenler. Inni geçen yedek gepleşimizin geçen sanına Durnabat Aşir ve Şahir denany çağırdık. Şonu ona da o soru berdik bolin. Men aydymlarymı, eserlerimi aydym etseler men begenýän ýöne. Eserlerimi menden bir ruhsat ütköseler men gater we öýköleýän idi. Men çağamyň bir ýerine, eline, barmagına degen ýaly şol derejede men öýköläp bilýän idi. Oňarsalar men özüme diýsinler, men özüm düzedip berip bilýän idi. Siz şol ýagdaýa näil garaýaňyz? Eserleriňiz sizden bir ruhsat alyp aydym etseler we ýanky diýişiňiz ýaly eseriň awtory kim diýilen ýerde siziň adyňyzy bellemän awtoryň adyny, öz adyny ýa başga biriniň adyny goýsalar, eger şo ýagdaýa gabat geleňizde näil özüňiz alyp barýaňyz? Nimede nime edebiýatda nime diýilýär? Medeniyetleşdirýändä da plagiat eserler diýilýär, plagiat. Şoň üçin mara bizde ýaman gatken duş gelýär şo ýöne. Men umyd edýän geljekde biziň mara aydymçylamyzam, sadanlamyzam şu zatlara bara azajyk ünslerler, ünslerek bolarlar diýip pikir edýän ýöne. Ýanky kärdeşim gatygy belläpdir-de şo. Hakykatdan mara edil çağan ýalyk edýär bolýar da ýüregiňden çykan zat bolýar da ol elle menne şeýle bir situasiýa bolup Bahar bilen mara menne karar ýok diýip braýdym ýazdyk. Neme Bahar Hojaýewa bilen. Mahavat Türkmen portal Akşam enjamlar üçün ýörüýte goşunnysy. Mahavatlaryň bölünşigi Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzen açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekiji we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we fergirlerden gurnalan ýürüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli, ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysady toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumyzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jam enjamlar üçin ýörüýte goşunny. Şonna ol arap sadyna ýazylan aydym ol nimede men şeýle bir zat edýänler. Ol käbirne kompozitor bilen işlem soňam bilýän, kompozitorda bogun sany bolýar. Plansana fikri bogun 11 bogun aydyma gelýär diýilýär. Aydym berýän bizi tamaşa edip oturan başlamy zadymy bilýändir. Ol hersiniň öz hasaby bolýar da onu. Şo hasapdan çykmaly ýöne. Men çykyp döretmänem gowarýan hasapdan çykyp döretmän. Sebäbi dünýä derejesinde hasapdan çykyp edilýän aydymlar bolýar da. Öne meselem şo menne karar ýok, arap sadyna ýazylan aydym. Şonu men diýdim, düşünem okşun dedim. Ben sadyny bir maňa berilki diýdim, onuň arap sadyny maňa diňletdi. Şonu onu şoňa göre sözleri gabat getirip ýazdym şolaýdym. Ýöne inni ýazdyk bolluk bolyn, maňa aýtyryp berýär bol men tanamok şu bir fan sözleri ütgäpdir aýdymyň. Menem şoňa bir hilek bolup gaty kän bolýar. Şol ýaly ýagdaýlar gaty kän bolýar. Onuň ýene de bir zat aýdasym bolýar da. Onam ine şu wagt meselem birinji bir bagşy bilen işleýänmi, ilkinji gezek şu aýdym çykýanmy? Şol bagşydan alyp gidýärler şu aýdymy. Ol awtorynyň kimdigini bilen oklar, onu ýazanyň kimdigini nädip döredilerini bilen, ol sebäp awtoryň azaby ýatyr o ýerde bilýärmi? Sen men ýüregimiň parçalary, duýgularynyň parçalary ýatyr otaýdy. Onuň iň bolmanda bara şu goşgym okanlaryna da näme üçin ine şu wagt meselem siziň ýa-da Mergen Anam Homedowyň okamagyna goşgym ýa-da näme diýen ol Goçmaradyň okamagyna ýa-da Bägüliň okamagyna gowy biz kabul edýär. Sebäbi şolar
hem okumaly ýerini täginmeli ýerini täginip bir hil gynançlaryny ona aram vermelerini aram verip okuýany üçin biziň ýüregimize gelýär. O ses ýylynda temekçde de bar. Emma sen şu goşgyn duýmak gerek. Şu sebäbi şuň içine girmeli, eferiň içine girmeli. Şu goşgyn okuyan, şu goşgyn ýazan ýalyk çemeleşenne şonu aňyrda oturan dinleýiji after bara. O şeýle bir zat bolupdyr da men eşdiýän Kerim ağa, Türkmenistanyň halk ýazgysy Kerim Şahir bir gezek ödünün goşgusyny Jumaýa Muradyň okumagyny dinläpdir. Jumaýa Muradyň şonu gaty ýüregine täsir edip bara şu neme telewizioniýa geläpdir da. Telewizioniýa, Türkmen telewizioniýasyna gelip studiýadan Jumaýa Murady tapyp şonu gujaklap edipdir. Men şu goşgyny ödüm ýazandygyma inanmadym diýip. Sebäbi şu ses bilen bermek şu duýgy. Ses bilen da duýgy bolýar da cennet can. Müň sany duýgy bolýar bir boğazından Allah sipany alaq biziň zikirlenmedi bara. Onam eseri ýüregiňe salmasaň sesiňe nädip berjek ýa-ni şu zikiriňem gögünden turmaly şol eser gögünden tursa onuň oşo ödünden çykyp şu zatlary berýär bilýärmi? Joşup berýär bir hili gözüni ýaşlap okalýan wagtlar bolýar da. Şu ýagdaýda bizi begendirýär. Ýöne eserlenmede alyp ýankyýalak aýdym edip onam şon kimiň ýazanlygyny bilmediligi asla utanç, aýyp. Aydym çüçün aýyp. Sebäbi sen nähili adamlaryň öňüne çykýan, nähili tomaşaçylar seredýär. Ana şu internet platformada näçe million adam görýär sen dogdamy? Toýa baranda da bir milliondan geçe adamlar. A bilip içinden biri çykyp sorady da sözler kiminki, bu sözler kiminki diýip bara sorady. Belki men özüm çykyp sorap biler. Belki afterň özü çykyp sorap biler. Şonu hukman bilmeli. Sebäbi men kän başlar dinleýän ana şu Türkmenistanyň halk artisti Kerim Gurbanaliw Fahjep bardagy şu aýdymyň kadalaryny, giyiniş kadalaryny ana berdi, attanlardan eşdip gaty gowzatlar öwrenýän ekenler-de halipalardan. Şu hukman afternyň kimdigini bilmeli. Isleýän ýerine baranna şonu aýdyp biler ýa bolmasa ine neme diýär-de Leyla Şadur diýär, şo diýär aýdymyň ýerine ýetirdim diýär, bir toýda bol 7 gede gaýtalatdylar diýär, bir toýda diýär. Olam diýär şo şeýle diýen sözler bar diýär de. Derwişler ýöre bilmez daňdanlar gören düýşimi diýen fetr diýär. Näme diýmek diýdiler ol durun ýa-da. Onuň diýär näme diýjegimi bilmän, aý şunu afterdan sorap biläýmesem diýip toýdan gelen soň ýatman maňa jaň edýär. Näme diýmek şu oraz diýjen derwişler. Ondan men oňa düşündirdim. Şeýle bir düýş görülýär-de, adamda şeýle bir prosotlar bolýar-da. Düýşdäle ejem pahira oňa näme diýerdi? Alamat diýerdi. Alamat görüpsiň diýerdi de. Ya oroşan görüpsiň diýilýär-de. Şo şeýle bir men düýş görýän, onu hiç kim ýörüp bilenok. Bir ýokarky bir şonu maňa görkezýär. Menem şonu görýän wagtyň geçmegi şo düýş men süňümde, ruhumda ornaşyp, şo bara durmuşda amal aşýan düýşler bar. Şoň üçin ol ýorma girýän düýşler dälýän. Şo derwişler ýöre bilmez. Daňdanlar gören düýşimi mani şonu berýär da ol üýtgeşik düýş ol. Ýorma degişli däl diýen manini berýän. Şeýle aýdymlary 7 gede gaýtalap aýtdyryp şo sözi üçin şeýlemi? Hawa şo sözi üçin ondan sözleri düşündirilip dursa başlar tarapyndan after aýdylyp dursa. Hatda aýdýan aýdymçam öz aýdýan aýdymyň manysyny düşünmeli. Egerde şol medeniýeti şo derejä ýeten başy bolsa, şo aýdýan aýdymyň manysyna da düşünür, afternyň kimdigini biler. Hemme da düşünüp duran şoň ýalak bir hil düşünjesi ösen başlara garşýar. Tuğulamy ösüp gelýän gow başlama bar biziň. Gaty doýar. Indi şeýle eserleriniz bar. Orazy gelince elbetde inni ol eserleri döretmek üçin pikir edýän raýatlarymy aslında maşgalasyna sunuwada adamsy barmyka? Aňarsynda bir zat barmyka? Bir ýa-da maşgaladan ýeköz saýlanyp şeýle bir sunuwada adamsy bolmyka? Şo tema geleliň barmy? Öýüňizde başga da sunuwat bilen meşgulanýan ýa belki arzu edenler ejeňiz käbir mihmanlarymyz gelýärde ejem ýaş wagty arzu edipdir ýöne arzuwuna ýetip bilmändir men şeýle bolmam muslet diýenlerim bar. Mümkin bolsa başysyny. Aslında men kakam suratkeş bolan adam, ödem goşgy ýazypdyr olsaň ýene de Türkmenistanyň halk başçysy Orazy Alyasowyň ýanyna dutar çalan adam. Kakamda bar şodatlar. Ýöne şeýle bir döwürler bolupdyr da men kakam 10 ýyllap Orsiýetde ýaşap,
Soň Türkmenistana gelen şo döwürlerde, döwürlere gatydy, döwürlerde. Ondan o inen pahyra planing orsaglam diýen ekenler hakama. Ýöne onun alan bilimi şo surat urundan alypdyr da, surat çekmek. Zihimli diye hakan hem dutar salyan eken. Ondan bize şey derdi ejem pahyr şu barmaklaryň diýek edil hakan barmaklary dutar çalanna da bir sülük ýaly barmaklary bardy. Men renanam bolsam öz barmaklarymdan utanýadym diýerdi de. Şeýle ustad men hakamjan şo ýaly goşgyýar ýani eken ýöne o döwürler hiç ýyly gazyada da bermenler hawa. Aýdym aýdypdyr şo öz uruny surat çekipdir, mugallim bolupdyr, mekteplerde direktor bolup işläpdir de. Şo goşgylaryny piçat etdirmendir. Ýöne bizde galan ýazgylar bar, şoň çağalaryna ýazan o ejeme ýazan goşgylar bar, durmuşda ýazan goşgylar bar da. Ondan ýene bir zat bar. Meňine şu wagt öz çağalamyň içinde sungoda hemmesem ýykyn edýär. Meşgulanýar. Meşgulanýany ýok ýöne. Goşgy ýazmak üçin özüň finansyk görenleri bar. Ýa-da ne telewizioniýadan näme diýen operatorlyk işini ýa bolmasa montaj işlerini ýa bolsa ses vermek, goşgy okumak, şoň ýaly nimeler bilen meşgullanýanlar bar. Inni maşgalaňyzda siz sunugat ýoluna gadam masaňyzy bilenlerine öýüňizdekiler ýakynlaryňyz garşylyk bildirdilermi ýa size gollaw berdilermi? Men sunugat ýoluna bilýäňim, men edil galan köp şahyrlar berilýär soňatna. Haçan başladyň diýene çağalykdan. Men başlanışymam başgalan kıyalık değil. Hadi ütköşürek. Men 18 ýaşymyň dolan güni şoň mara bir gynançlyk hakamy küýsäp goşgy ýazanym bilýän şonu. Hemmekşi bardy. Şo bir hili hakamyň ýetmeýänligi, şoň bir hili ýüregimiň bir tarapy, bir hili bir tarapym sowuk ýaly bolup, şonu şo doglangyň sowulandan soň özümi gara çekip, özümi bir hili gynanýanym bilýän. Ondan öňem ýazdym bir näme diýen bir bahar hakyna, ýagş hakyna goşgylar. Ýöne ilkinji goşgylym ýadymda galmandyr men. Kagazda da galmandyr. Ýöne şo pursatlar ýadymda galypdyr da, şo hakamjany küýsäp başladym men. Ödem şo wagt 18 ýaşym dolupdy. Indi şo goşgyň manysyna sen begenerdin hakam şo wagt. Ine men sen gyýdyň 18 ýaşandymy, iň körpe çağan 18 ýaşanyny gören bolsaň, sen şuny begenerdin, sen maňa gutlardyň diýen many bar da şo goşgyda. Ondan ejemjan şudatlary ýoşadan aýdyp başladym bol bara bir hili. Ay näbileyne diýen ýaly qyn ýollar diýen ýalyrak nemekde. Awa, kän başarmarsyň diýen ýaly özüňem bir diýen maşgala bir hili näbileyne diýen ýalak nemekde ýöne her goşgymy üns bilen men okamagmy dinleýärdi, okamda dinleýärdi. O kär ýerlerde ağlaýardy, gynanýardy. Elbetde ejemjan biri men hakam 3 ýaşymda kam ýok olan şondan soň ejem bide hem eje hem haka bolanna. Onuň o meni elbetde gollaýardy. Awa. Alan bilimiňiz aslynda barmy sunugat ýoluna? Sunugat ýolundan men Sankt-Peterburg şäherine jurnalistika boýunça okuwa gitdim. Ýöne şo maşgala ýagdaýymy sebäpli şonu dowam etdirip taşlap gaýtdym. Ýöne men öz esas kärimiz Lukman men. Lukman töweleme. Durnawat Aşirwe bilen kärdeş kim şahyr denany kingdem. Hatda o da näme lukmançylyk hünerini tamamladym diýdi töweleme. Mahavat. Çay başına. Süýjü söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen. Ziyat hil, arzularyňyzdan ziyat. Näme üçin dowam edip bilmän gelip aslynda bärde de dowam edip bilerdiňiz jurnalistikany? Olam şeýle bolan wara elbetde şo ejeme dödenlerine şo ejem ýekagalya diýip onun şo ýalak şo goltga boljak bolup ondan ýat ýurtlarda bir hili ejengden aýrylsaň, ýurduňdan aýrylsaň bir hili hasam aýralyk seni wara bir hili mukaddes ojagyňda bolup geçýän zatlara beter çekýän eken. Başga ýurtda bolsaň. Awa başga ýurtda bolsaň, ýat ýurtda öz gözüň ýydyňda galmasyn diýilýär. Bir hili men şu gidemde gözüm ýydymda galdy da. Şu ejem näme işläp ýörkä, şu wagt näme diýäkä, ýeke özü näme diýäkä diýen ýallatlar köp bolup, ondan ejemiňem ýazýan hatlary meni biýinjalyk edip bara şu ýydyma gelmegime bahana bolup, sebäp bolup ýöne. Inni düşünýänler şu
şahyr bolmak üçin bir diplom almagam gerek geleken. Şahyr bolmak üçin bana bir okuwlar gutarmak, bir yerlerde bolmak gerek geleken. Şahyr diýilen zat alahiýetden berilip, ol sen bar durmuşyň finagyndan geçip bilseň, durmuşy yeňip bilseň, durmuşa garşy göreşip bilseň, şu durmuşyň öz akymy seni şu ýoluň ödünden eltýän ekenna çenetçan. Oradyýa gelince ejemide geldik. Mukaddes bir zada deňelýän bilen käbelerimiz, ejelerimiz. Şu ýerde mümkin bolsa men üçin bir aýatlarymyz, tamaşaçylarymyz üçin bir owadan goşgyňyz eje hakyny okap beräýin. Başda kötdeşimiz dowam edeli. Bale. Ejem, garyb ejem. Elleri ýaryk ýargym. Seni horadan dünýäniň täzen geçewer ýargym. Saçlaryň daraýanyp, ak sepip gidip bir raňar. Seni uykudan oyarya yat yurtda kaklanjanlar. Kişmiş çöpläp, paýta tüýdüp, gamışdan ýasardyň tüýdük. Bizi wuzlara uğradyp, galy berdiň ýalňyz öýde. Hat ýazardyň, sowatlydyň, köp diňlärdik hikayatyň. Ýelli bolsa da gabaklaň, hiç bolmazdy şikayatyň. Ejem, garyb ejem. Elleri ýaryk ýargym, seni horadan günleriň käben geçewer ýargym. Ejem ahat. Sen şu mahal eliň eňeňe dirap, hat ýatsam diýäňmi, hallarym sorap, uzak giýjäň, çyrym etmän çykdyňmy, howunky oradan ýollaryňa garap, şo gidişi bolly diýip goňşada, hälisini gurrun merýänsiň belki, binjalik bolýansyň şäherdeligime, hemem giyinip bilmänime bol telki. Şapak sowdaňlary ýüzüňe silip, köpelýänni gidläp saçlaň agyny, ýaş ömrüňi balam diýip ötürsiň. Hödür görüp ýaşamaly çagyny. Men bararyn. Dolanaryn ojaňa, dolanşydy ýada golay durnanyň bisawat ýa bikar geregi barmy? Hälisini alnyň alyp durmamyň. Sen şu mahal şaýyň tutup şähere. Azara galýanyňa göwnüm bikarar. Men sen balan. Ýöne inni çaga däl. Gel. Şäherlik ýylyň göwnüňe ýarar. Köp sağ olun oradyýa gelince galamyň uju ýetip bolsun. Boy eserleriňizi her bir insan söýüp dinläp bir hasa meşhurlugy, bir eýe bolmagy men arzu edýän elbetde. Inni sowallarymyza geçdik. Siziň pikiriňizçe döredijiligi döwür täsir edip bilermi? Döwür täsir edip biler. Aslynda şahyryň ýüregi watanyň ýüregi diýip men pikir edýän. Halkyň ýüregi diýip pikir edýän. Sebäbi şeýle bir zatlar bolýar-da. Men bir goşgy ýazýan meselem. Fiýasy goşgy bolsun, ýöne bir goşgy bolsun. Şonu men şo döwrüň täsirini siňdirýän şoňa. Şoň edýän täsirini, maňa edýän täsirini. Sebäbi goşgy diýilýän zat ilhamdan, täsirden dörýän zat-da, onuň şu döwrüň edýän tolkuny, getirýän tolkuny şahyryň göni kenar ýalyp ýüregine görýär-da. Onuň şoň täsirin esasyny da bir näçe watan hakdaky goşgylar, fiýasat bilen bagly goşgylar, ýurt ýollaşy takynnaky goşgylar dörek edip berýär-da şo. O elbetde şo kime täsir etmese de şo şahyra ýazyjy şahyra sunga da adamtyna döwrüň gatullykan täsiri bar. Siz haýsy da has goşgylar eserler döretmegi halaýaňyz we eserleriňiň içinde haýsy da goşgylar gatken? Men eje hakynnaky goşgylary gaty köp üns berýär. Şonu bara men özümden kä halatlarda özümden biýiktiýär şo ýazyp bilýän. Şo özümden biýiktiýär geçipem ýazyp bilýän. Şonu bir ýoksan mara onu ýazjak goşgy diýilýän zady şu temadan döredin ýa-da bu temadan döredin diýeniň bilen bolanokda men nä bolanok şo ýöne mudama diýen ýalyk şu eje hakynda ýazasym gelip durda bilemok. Şoň zaryny çekýän bar wagtam şeýle bir ýagdaý boldy da men bir näçe hikaýalar barda, şo hikaýaň
Yazdım bir gezek ejem hakkında bir hikayecik ýatlamajyk yazdım da bara ejem ýanyna geldim. Ejem fakir bardy. Ondan gelimde ejeme diýdim, "Gulagma şo gulaklyk taktım da şunu dinle" diýdim. Ondan olam dinledi. Dinläp ay bir orta pragna ýetendir da şo gözünden ýaş dyrık ýany bilýänne. Ondan ay gow edip ağlady, dinledi, bollu da gulagyny akyny aýyrdy da gow edip ağlady ýanka. Ejem garwany. Sen nidi balam diýdi. Özümem tolgany şo. Men nidi şu derejede gow görýärmidiň diýdi. Hey ene balasyny ýa-da bala ejetini gow görmedimi? Şonu eje diýilýän zada durmuşda ýaşap ýörkä şo zatlary ýetirmek derman ekenne. Waq şonu isleýän ekenne. Howa çağatyndan bizine şu wagt ejemizin baramyzda diýdinä ýatmagy öz ýasamyzda ýatyp bir şoň ýanyna bir ýyl aýnasymyz gelýär, çağa durmuşymyzda şo çağada ýatan ýasamyzda ýatyp görüsimiz gelýär. Iň bolmanda şoň kukurewynyň gursawynyň ýysyny alasymyz gelýär. Olam şu öz ejetini gow sözleri aýtmagy isleýän ekenne. Görýärmi Allah Taala şu wagt öwäme taşdala ýöne biz Allah Taala isleýän ekenne şu Allah diýip durmagymyz biz isleýän ekenne. Mukaddes zatlaňam hemmesi özüniň mukaddesligini, özüniň ezizligini özüne aýdylmagyny isleýän eken. Şonu şu ejem jana şeýle täsir etdi ýadymdan çykanak da şu hiç açan ýadymdan çykanak şoň sessizce ağlap şu gözünden ýaşyny döküşü. Men içimde näçe tany öýkä näçe tany nokatçyklar, duňjuklar emelegiler ota şo duňdan hemmesiniň üstünden akyp gitdi da şo zatlar. Belki oňam içinden akandyr şo zatlar. Aslında durmuşda bara birine gow sözler aýdasyn gelýän bolsa, şonu ertir aýdaryny görmeläken şonu şo wagt aýtmalyken. Ol saňa nähili neme reaksiýa diýilýär, garşylyk diýilýär, şonu bersin sen ýöne, şonu aýdyp galmalyken. Da men şonu ne berdim adaragan bir sagatdan giç bolar diýen goşguty bar. Bir sagatdan giç bolar. Şol gaty wagtyny ýadylan efereken şo durmuş, biz durmuşda her gün köp zatlara giýje galýar. Köp wagtlar biziň elimizden akyp gitdi. Aýdylmaly sözler bilinmeli, soňa goýýar, şonu goýmalyken. Eserleriňizi birinji kime okap berýärdiňiz? Öň. Men eserlenmi, hawa ejem jan marka, ejem okap berýärdim, ondan aýallagan okap berýärdim. Indi şu eserleriňizi okap berýän pursadyňyz, okap bolanyňyz, siz şol garşyňyzdaky adamdan tanqida garaşýaňyzmy? Aýdaly tanqidi näil kabul edýäňiz? Eseriňizi düzeltseler. Aslında tanqid düşünjesi, o düşünen adama gaty gowda tanqid seretmeli kim adam sen tanqid edýär, kim adam saňa billig edýär, oşoňa bagly. Mesela men şu wagt men öýde hormat goýan adamym bar bolsa da näme diýen, boş ýazmakdamy, proza eserde roman ýazmakdamy, öýde gurumdan hormat ol bar, oň maňa ýaşynyň tapawy ýok. O menen kiçem bolsa, şonuň maňa edýän billigi maňa yerlikli bolsa men gaty kabul edip bilýän. Bar da şonu ýaly men hormat goýan ödümden etpesliýär öz çağam ýaly şu wagt şeýle bir tolkunlar emele geldi da gaty gowy ýazýan şahirler bar, bizden soňky nesiller bar da şu tanqidi kimiň edýänini seretmeli. Aslında şu tanqid dogry edilýänini, bellik dogry edilýänini men gaty gowy berýän. Aýdaly ol sunuňa adam tedälýär, şeýle bir dinleýiji diýeli. Dinleýjem bolsa şoň tanqidi yerlikli bolsa kabul edýänmi? Kabul edip bilýän. Aslında durmuşda näil adam özüňiz? Gaharjanmy ýa? Aslında men wara durmuşda men göwünüm nädip öýkelekmen. Köpräk öýkelýän. Köpräk öýkelýän. Göwünüňde degmek aňsatmy? Gaty çalt diýip bilýän. Men göwünüme gaty çalt. Ýazylmagy näle? Ýazylmam kynrak. Aňsat bagşlap bilýän. Aňsat bagşlap bilýän. Durmuşda kyn bolmaýarmy o häsiýetde? Durmuşda gaty kynmaňa, kynnyşýana şo diýerler, durmuşda häsiýetiňde näme üýtgedesiňiz gelýär diýip bara aýdylýar. Sizem köplen şo durmuşda bolsaňda berýän soraňyza durmuşda üýtgetmeli zat bolsa şo öýkelekligimi aýrardım. Şol gerek dälip pikir edýänmi? Aýryp bilmediňmi? Synanşmadyňmy? Aýryan ýerlenmem bar arasyndan synanşýan ýerlenmem bar. Ýöne şo aýramda gowy boljagyny bilýän men şo gowy bir hili başga adam boljagyny bilýän, hem öz saglygyma da şoň pydasynyň kendigini, ruhy dünýämde pydasynyň kendigini bilýän ýöne o näme ol Hudaý tarapyn goýulanda üýtgedibem bolanok da. Teoriýaňyzdaky dosýarlaryňyzda näme ýyl bolarny? Meselem sizde näme ýyl bolmaly şol adamlar?
Haýsy häsiýetde bolmaly? Itafi men hakykatçyl bolýan adamlar gowurýan, ajam bolsa hakykat ýaşy diýär. Dogruçul adamlar gowurýan, sözüne durýan adamlar gowurýan. Siz häsiýetiňizem öýkeli öken. Gelip dogry zat aýtdy, öýkelimi ýaňyz bunda? Öýkele hemşe dogry zat eşitne gowurýan. Soň düşünýän ýaňyz. Hawa soň düşünýän kabul edýän näşany. Köp sağ olun. Indi ilham berýän size zat näme meselem? Eserleriniz Men dörülmek üçin. aslında şu ilham Nämeden olgan alýan? wagty dolýan, şonu men aýdymlardan dolýan. Ine ki adam eser okuyan ýa, eseram okuyan men hemme kişinkini okuyan ödüm. Ine saýlap okuyan men ine dörejilik duşumda da şu prezentasiýamda da soradylar da şu kimi okuma maslahat berýän adam diýip soraýarlar da men hemme kişini okuma maslahat berýän. Her kimden bir zat alyp bolýar. Ýöne men ödüm aýdymdan alýan. Aýdym Gory aýdymdan alýan. Köp diňleýän aýdymy men şu nämämi çözýän aýdym. Eserleriniz sizin bir sunugat ýoluňyza has üstünlük getiren eseriňiziň adyny aglap geçip bilersiňizmi? Şu ýanky Leyla Şadurdiýewa bilen ýazan ahalygyň söýdüm men aýdymnam esasan şu wagt gaty internet platformalaryna köp like alýar, köp ses alýar. Ondan oňa geçýär ýanky aşyk boldum Leylem şonu ýaly ondan baharyň ýerine ýetirýän aýdymlaryndan ýanky menne karar ýok diýär. Ondan ýanky şybyr aýdymlary. Umuman şolar esasy üstünlük getiren aýdymlar da şu Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdiýewa bilen giýje dolan aýdywen bir aýdym döretdik 2002-nji ýyllarda da şoluna birinji gede guruhet köşkünde ýanglanyp bir hili meni bir hili aýdym şahyrlaryň hataryna goşan birinji basganjakda duran aýdymlar da Maral tölüme Maralyň hem görýän da aýdyşyna bu sesi bar. Öýden bir hili näzik diýen sesem näzik owadan diýetim gelýär şu owadan bagşylamada, owadan tesli bagşylamada biziň goşgularymyz bilen näçe towlar soýýan, näçe tane alkyşlar alýan. Bir jegede biziň adymyzam aýdym. Hawa şoň ýaly mertligim görkedim. Hawa bitse-de şonu joşup berýärse, men dogrusy näçe bagşylar aýdy. Nerden alýanam bilemok. Ýöne maňa jaňa diýerler, şahyrymyz Aýgul Garaýewa jaňa diýär, SMS ýa gelneje sen aýdymlan gidip durdy. Ejaway Anna Esenova diýip bir aýdyp dur, şeýle bir gowaýda ýüregiňe sogurup gelýär. Şu Ejaway Anna Esenova nerden alyp aýtdyka men bilemok, men habarym ýok. Şo meni bir hil ýagdaýa, bir näme diýen, bir hil ýagdaýa düşürýär-de meni. Öýkeleýän. Öýkeleýän, hawa. Indi halipa aslında gerekmi? Sunugat adamsyna. Ýa-da aýdal şahyr, suratkeş bolsun. Halipa diýilýän zat aslında gerek. Ýöne biziň şu wagt halipa etjek bolşumyz, halipa tutunjak bolşumyz halipalyk derejesine, şagirt halipa derejesine ýetemdik. Näme diýerdiler da ana şu gurun mererdilde Maktumul Garly bagşy bar, Maktumul Garly, maşin bagşy diýilýär ona. Maktumul Garly özüne şagirt tutunýan şagirtlerini öz öýünni aýlap, ýyllap saklayan eken. Şu halipa boljak bolsa oň mara bir ýerine ýetirmeli missiýalar bar eken bilýän. O ýöne näme diýen oň şu ýanky billiklerini oň taýagyna mimeleken, çöregine mimeleken şu halipaň bilýän. Hemme tarap bilen şu öýünde ýaşap edim galymnam almaly eken şu. O şoň hemme tarapyny kabul edildi. Hawa şoň görýän käýinjinem eşitmeli, taýagyna mik görmeli, çöregine mik görmeli, hyzmatyna edip görmeli, şoň awraýyny paýlaşyp görmeli. Hemme taraplaryn edende ona sen şahyr talep bolýan. Biziň durmuşymyzda näprimер, biz şu wagt gowy şahyrlar okuýarsa, gülmeklerim mümkin men ödümden kiçilerim şu wagt halipa tutunýan, ananýan jennetçan. Öwrenýän zadym kan ödümden kiçi nesillerden hem öwrenýän zadym bar. Dogry maýdan ananay. Dost siz üçin näme bolmaly? Dost diýilen zat bara esasan sen bilen ýürekdeş bolmaly. Dost ýok mana adamda bolmaly. Ýekeje dost bolmaly, ýöne bolmaly. Hewewi bolmaly. Inäni, ejäni dost tutunup bolýar ýöne. Özüň ýaly edil, özüňe düşünüp duran dost başga zat bolýar da. İnsan jüsünnäki odul çeplenesi diýär. Şu ýetmediňi ýetirip saňa berip duran dost bar, ol oň söýgüsi, onuň berýän zady başga da ol. Şu dost dünýäden giden soň onuň näme edip ýaşarkam diýip şonu ýaly gorky bolýar da. Barmy sizde şeýle dost? Bar mende şeýle dost bar.
Näçe ýyl bäri ýam dostuňyz dowam edýär? Menin özüm bilip durun şoň ýaly dostluk dowam edýär. Ol öz maşgalaňyzdan, meselem aýallyganyz bolup biler ýa. Öz maşgalamyzda. Şeýle. Şoň üçin irtibarly dost ol. Arkaýyn hemme adyňyzdan Hem bilen aýdyp bilen, hiç kim aýdyp bilmeýän zatlaryny şoňa aýdyp bilen. Anan ýaňyz. Anan ýan. Şeýle anam döredip bildimi? Size bara şol nähil anam döredýär, sen şo aýtma diýip aýdýan tyrlaň bolýar ana käbir adama. Şoňa bolan anamym aýtma diýen söz agdatdyran ok. Aýdaýma şonu ine ejeme aýdaýma. Ya şonu ine çağalan biläýmesin, ya ýan ýollaşym biläýmesin diýmek gerek gäle şonu öz bara özüniň edep eleginden geçirip senin içinde saklaýar da. Her kime nesip ettin şeýle. Amin. Hemmämeden nesip. Köp sag bolun. Inni orady gelnece Zümrüt kenar diýen kitabyňyzda Hedel Ulner diýip bir goşgy bar eken. Eseriňiz mümkin bolsa şu ýerde okasam bolarmy? Tamaşaçylarymyz üçin. Elbetde. Aram gujogyňda gezdirdiň. Käte bolsa hop ederdiň arkaňa. Ýalyk eken iki omzyň arasy. Dünýä ýaly eken barkaňa. Gül kokordy ýakan bagjyklaryndan. Gökler nur dänesini dökse gapardyk. Mekkan köçesidey atam öýümüzi giýje. Gözümüzi baglap tapardyk. Gyňajym çoğundan tutar ýörerdim. Hedel eken günler tomoşa ýaly. Eliň bilen beren her bir lukmaňam ömür eken. Qaynan omoça ýaly. Gözüme sygmaýan ajylarymy senin hiňlenmäňe baglamak eje. Sargylarym inni diýlarymda däl. Gör inni ýykylsam aglamak eje. Soragly baksam da soramazdım hiç. Zümrüt gözlüjem diýip söýerdim. Pışırdardyň tä ýatýançam gulagma başlangıç dünýäme. Renkler goýardym. Hasret gidererdi. Käbäm şol heňiň ruhumy tenimi duş etdi eje. Watan eken iki goluň arasy. Sen gözel günleri yaşattın eje. Köp sag bolun. Owadan eteriňiz üçin. Şu pursatda ýene bir gezek biziň durmuş turlagy saatly gepleşigimize gelip süýji söhbetler edeniňiz üçin, eserleriňizden, owadan eserleriňiz bir has, labzly biz üçin okap bereniňiz üçin köp sag bolsun aýdýan, galamyňyň uji ýetip bolsun. Goý içiňizdäki hiç kime aýtman gizlin edýän arzuwlaryňyz hasyl bolsun durmuşda. Dünýädäki iň bagtly eje, ene, mama, gaýnyna bolmak nesip etsin Allam. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, işiňizde üstünlük arzuw edýän goý eserleriňizi biziň diňe bir Türkmenistan watanymyzda däl, goý terjime edilip daşary ýurtlarda da okulyp dinlenmek nesip eýlesin. Eserleriňiziň aslynda döredilen aýdymlar bolsa biziň toýlarymyzda hemişe ýanglanyp dursun. Arady gelince. Inni biziň hemişeki gepleşigimizde, eýam gepleşigimiz açylandan bäri gelýän mihmanlary himaýetkarlyk edýän himaýetkarlarymyz bar. Biziň öz türkmen telekeçilerimiz sowgatlaryny uradýarlar mihmanlarymyzda. Mümkin bolsa şol sowgatlary gowşursak. Orady gelince biziň Aşgabat şäherimizde elbetde paýtagtymyzda deňsiz, taýsyz ýeketäk katmer kafesi, türk tagamlar taýýarlaýan süýjülik kafemiz bar. Olar size öz süýjüligini uratdylar, maşgalaňyz bilen dadyp görüň, halaňyz arkaýyn baryp diňjal bilersiňiz. Ýene de Diýat Hil tort we konditer önümler dukany, bu da öz telekeçilerimiziň öndürýän öz süýjülikleri, olaram size süýjülik tortuny uratdylar. Kabul edin, mümkin bolsa. Maşgalaňyz bilen çaý başynda dadyp görersiňiz. Tesip bolsa minnetdar. Ýene de bir türkmen telekeçilerimiz, ýagny Asuda Akym Hojalyk Jemgyýetiniň şiir ýag brendim. Öz sowgatlaryny uratdylar. Kabul edin, şahyr denana diýip ýörýte. Şöwelem. Şeýle de ýene Ýüpekçi Hojalyk Jemgyýetiniň bulvar brendi. Elbetde bu suwlardan içip görersiňiz. Biziň öz ýurdumyzda öndürilýän arasy gazy suwlar. Kabul edin. Ýene de biziň paýtagtymyzda bir iň owadan dukanlaryň biri, ýagny Bostan konsept dukany, öý bezegleri satylýar. Baryp
elbette dukan bilen tanışyp bilersiňiz, öýüňize gerek ähli islenlik zady tapyp bilýäňiz. Olar hem sowgatlaryny uratdylar. Öýüňiziň törüne bezek bolup dursun elbette. İnşallah. Yine şu pursatda bize himayetkarlarymyzyň biri elbette Sultan restoranynda biziň gepleşiklerimizi taýýarlamana ýardam edýänligi üçin tüýsüregimizden sag bolsun aýdýas. Müşterileriniz kän bolsun, sewdaňyz bol bolsun. Size de toýlarda diýdarlaşmak orady gelýänje elbette nesip etsin hemişe. Ýaxşy günlerde, owadan günlerde duşşalyň, janyňyz sag bolsun, belent başyňyz hemişe aman bolsun. Benim öz gezegimde şu ýerde näşe oglanlara, operatorlara, çıra bilen bedenlere, şu Sultanda restoranyny gurmaýanlara, aýratynam jennetçan taňa hormat edip çağıranyňyz üçin, söhbetleşip geçireniňiz üçin öz ene ýüregimden, şahyr ýüregimden minnetdarlyk bildirýän. Doýjan hemişe şuňa äli edýän rawaşly işleňiz, rawaşlyklara beslense, o işler edýäňiz. Men iň gowy dilegimi Taňry ýalkasyny tamamlasym gelýär. Köp sag bolun. Janyňyz sag bolsun. Mehman tomaşaçylar, şonuň bilen durmuş turalga saatly gepleşigimiziň bu gedek täze sanyny geçirip gotarýar. Siz bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan daşlaşmak, çünki Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňiz. Sag bolun.